Salam gaderli vatandaşlar. Men DBT toparının baş tutanı Murat Kurbanov. Sizin bilişiniz ýaly Kırgızstana saýlawlar geçdi. Şol geçen saýlawlarda 40% saýlanan partiýalar 60% halkyň seslerini ogurlap, şu saýlawlary falsifikasiýa edip geçirdiler. Şoňa 60% halky näerde bolup, bular miting protest edip, öz haklaryny, öz hukuklaryny bardygyny görkezdiler. Şu miting protestdan soň şu halk gidip türmedäki oturan, Kenben türmesindäki oturan prezidentini halas etdiler. Ve geçen saýlawlary bir kanun edip ıglan etdiler. Bular ýa-da 3-nji gedek galýar. Kırgız halky. Kırgız halky näme beýdi adatlyga, erkinlige her wagt barýar, bizim türkmen halkymyz näme barmýar. Şu toragy men özüme köpleş berýän. Türkmenistanda işläp pulmak bolan iş ýok. Hemme ýer korrupsiýa. Bar adamyň pulun ýeten ok. Birden yaraman banisa barmaly bolsaň, şo ýerde sen pullaryň barsy tükenýärde erti güne çöýmene pul ýok. Bu näme beýle bolýar? Hili bilim ýok. Çağlar daşöýtde okumaly bolýar. Köp çağı instituta girmän daşöýtde okuman mejbur bolýarlar. Şo ýere gidýärler, maşgala goýýarlar şo ýerde. Galmaly bolýarlar. Maşgalaň bir bölegi daşary ýurda gidip işlemeli bolýar. Şo ýerlerde ýyllar bolup pul gazanyp öz maşgalatyna iýerip maşgalatyny saklamaly bolýar. Wagtyna çağlar özüne ene terbiyetini, kaka terbiyetini, ene mähirligini, kakatyň mähirligini alyp bilmeýär. Çağlar özüp urup gidýär her gün. Ulanýan çağlaryň köp durmuşda problemalar var. Şu problemalary öýler bildigiçe çözmeli bolýarlar. Bu sistema bizim hemmämizi Türkmenistanyň içinde gul etdi, Türkmenistanyň daşyna da gul etdi. Berdi Muhammedow Jadan ve Hramyň gurun sistemasy dine gullugymyza eltýär. Bizim vatandaşlarymyz Türkiýede 12 saatdan işläp pul gazanyp Türkmenistana iýer, öz maşgalatyny saklamak üçin bu günler geçer, durmuş, günler geler Türkmenistana, bizim dolun geler diýip umyt edýär. Umyt bir gowzat. Ýöne dünýä taryhynda kimdir bir halk bolsa, hiç wagt şoňa erkinlik, adatlyk, soňa tökümini berilmedi. Her halk şu dünýäde öz adatlygyny, erkinligi kimdir kim söwüş bilen, kimdir kim başga ýollar bilen gazandy. Bizim adatlygy ýitiren soň, bizim bir ýolumyz bar, şunu gazanmana, bizim erkinligimizi, bizim adatlygymyzy gazanmana, bizim gulçulukdan çykmamyza diňe bir ýol bar. Olam miting protest edip, bizim näme garşylamyzy görkezip, şol parahat ýagdaýda prezidenti çalışıp, bütün sisteman çalışıp, demokratik döwlet kurup, ýoş-ýoşdan öňe gidip, baxty durmuş gurmak. Başga ýol ýok. Dünýäniň hemme halklary adalatsyzlyğa çydaman, adatlygyny aljak bolup, hereket edip adatlygyny aldylar. Bizim Türkmenistanymyz adatlyk, erkinlik boýunça 179-njy ýerde 180 tan döwletiň içinde. Bizden soň diňe Demokratik Koreýa döwleti. Olam özüňiz bilýäňiz, kommunistik döwlet kurjak bolup, hemme serhetlerini yapıp, içinde diňe bir adam, şol adamam paça ýaly, ýa-ni kommunistik partiýanyň ýolbaşçysy paça ýaly gedip, galanlary bu hökmüne saklaپ gelýär. Onu bütün dünya bilýär. Onun içinin propagandasy
dinlek görsen olur eýem Aýa da barıp gondular. Inni Aýdan soň Marsa barıp otylar. Onun propagandasyny dinlesen olur 35 nol edip Braziliya komandasyny futbolda tutdular. Aýgara Türkmenistanyň watan programmasy ýaly. Bir topar bolmajak zatlary boldy edip bütün dünýäni arlap, içindäki adamlar arlap, şul prezidentin Berdimuhammedowyň siýasaty 200'lük gidip barýar. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Jadan we Khramowyň kömegi bilen bizim seslerimizi ogurlap, bizim konstitusiýamyzy çalyşyp, falsifikasiýa edip prezidentlik bolup, indi şu prezidentlikden diňe şuny protest mitingler edip aýraýmasak başga ýolumuz ýok. Bizim halkymyzy agyr ýagdaýa salyp, şul prezident diňe öz bähwidi üçin, diňe öz tohumynyň bähwidi üçin hereket edip, bizim aladamyzy etmän, Türkmen halkynyň aladaty etmän, bizim konstitusiýon hukuklarymyzy depgilep gelýär. Bu prezident Berdimuhammedow bizim hukuklarymyzy ömürlük ogurlandan soň inni bizim meclisimizden ömür galdy. Şol ýere öz Pampers eskerlerini salyp ýaşullary şoň üstü bilen ýokarky palatany durşuna şolardan ibaret etdi. Özü prezidentlikden aýrylaýan ýagdaýynda da gönüden göni avtomatik ýagdaýyna şol Pampers eskerleriň içine girip şöyle ýol başy bolup ýokary Sowetiň meclis geňeşine ýet bolar. Ine şonuň üçin şu haramzadan bir haramzada ýegeni Şammy diýilýän ofitsialna hemmetine aýdýar, inni Türkmenistan bizinki daim meclis hemally. Prezident Serdar bolar, ondan soň Kerim bolar. Bizim her ýerde 4-5 tane çağa var. Bizim tohumumuz Türkmenistan saklar. Gynansak da şol dogry. Oň diýen sözüň üstüne men ýene de goşup bilen. Hemme bolýan wakalary biz öwrenip, bizim toparmaly şu netije geldi. Gatyn ýakyn gelecekde şul prezident meclisin ýa-ni ýokarky palataň halk geňeşiniň içine girip ýokarky palataň içinde öz Pampers eskerleri bilen paça statusyna alar. Öz prezidentlik yerini bolsa öz oğluna Serdar'a geçirir. Şondan başlap şul adam prezident Berdimuhammedow inni halk geňeşiniň içinde ýokarky palata halk maslahatyna konstitusiýany ütkötmeli bol. Ol konstitusiýa şuňky prezident respublikasy bolýan bolsa, inni prezident paçalyk döwleti bolar. Ona ütkötmek üçin bizden ruhsat sormalylar. Ýokarky palata halk maslahaty şoň karary bilen ikrar etdi. Biz döwletimizi ýitirdik. 20 sentýabrda. Inni bolsa gelecek bir ýylda şu paçalyk statusyny alyp bizim barymyzy gulçuluğa tarar. Öňden biz gulçun. Şuň tohumyň biz guly. Şular içinde Türkmenistanyň näme etjek bolsa edebilerler. Niýe gitjek bolsa gidebilerler. Daşyndaky bar ilişkanlary şul tohumyň gullugyndan. Daşyndaky ilişkanlary bizim halkymyza ýa bizim kösenýän Türkmenistanlarymyza kömege hiç ýok. Oň daşyndan şuň ýegenleri bir ýere barsa, gyýdy, dogunlary şoň gullugyndan. Şonuň gyýdy prezidentin Londondan öýüne birden gaýtjak bolsa, şu güni samolyotdaky alan adamlaryň bilgilerini aýryp, öýlerinden aýryp, şu samolyoty boşadyp, ýeki öýüne salyp Türkmenistana berýär. Hi dünýäde bir prezidentiň maşgalasy ýa çağı şeydir ýani. Ýok. Näme üçin?
jogabyny özüňiz bilýäňiz. Ondan başga gaty utunçlar, ýany durmuşa çykan gelinler maşgalary, ýany gurulan maşgala toý edip ente gaýtarma wagty ýegenleri durup maşyny şoň içinden gelin alyp gidip näme edeti gelse edýärler. Biri şolara dur ya garşy bol diýip bilen o. O näme alamaty? Özüňiz bilýäňiz. Egerde şoň ýegenleri gidip gönüden göni bizim içeri işli ministrimiz şoň öňüniň köşkün öňüniň meýdançasyna gurýan bolsa, onuň üstüne gıýgyrýan bolsa, oňa da sizin jogabyňyz bar. Näme bolup geçýär? Biz hakykatdanam şu prezident Berdimuhammedow we şonuň tohumynyň gulu bolduk. Bizim maşgalalarymyz, bizim tiri tohumymyz, bizim halkymyz tizden gulçuluğa girer. Biz döwletimizi 20 sentýabrda ýitirdik. Inni biz onu iýnap bilmez. Ýönekay pursat bilen. Geljek ýyl paçalygy geçen soň şul bir kanun prezident öz oğluny prezident eden soň öz tohumyny kijik paçaçylyk edip Lewap velaýaty birini goýar, Mar velaýatynyň birini goýar hekimiň deregine. Daşowuz velaýatyna, Balkan velaýatyna, Ahal velaýatyna da özü oturur. Men näme üçin beýle diýem? Şoň sultanamasy. Ýadyňyzda düşen bolsa, 1990-njy ýyldan bäri Niyazow prezidentligiň girende birinji günlerden bul bizim grajdan aktivistimi, bizim grajdan jemgyýetimize garşy görüşüp başlady. Egerde sen bir ýerde öz kanunyny talap edýän bolsaň, egerde sen bir ýerde men şoňa ırza däl kanun boýunça beýle diýsem, sana garşy, sen tohumuna garşy, maşgalana garşy çäýerler görýär. O çäýerlerim türme basyp, tohumlaryny işten çykaryp, öz tohumyny seni ýigrener ýaly diýerler. Ýadyňyzda bolsa, başlaryna şey edip başlady. Ondan soň Niyazow 2005-nji ýyla çelli şol stilde gidip ýuwaş-ýuwaş 2002-de Jadan bilen Hramow şuny paçalyga taýýarlap başladylar. Ýadyňyzda bolsa, bütün halkyň içinde paça boljak bolýar, paça bolmaly. Bir topar aýdymçylar, şahyrlar, ýallaklar bizim paçamy diýip gürläp başlady. Hakykatdanam paçalyga hemme kagyzlar, dokumentler taýýarlap, bular paçalyga Niyazow öwürjek bolup Jadan Hramow harsurýar. Ol aradan çykdy. Bizim halkymyzyň mümkinçiligi döredi. Adatlyk amana. Şonu 2007-nji ýylda bir kanun prezident Berdimuhammedow hemme zatlar falsifikasiýa edip özüni prezident bellädi. Ýadyňyzda bolsa bizim enatalymyz hiç şada goşulmaň, politika goşulmaň. Näme gerek? Allah şükür asmanymyz arasy uruş söýüş ýok diýip bizi düşündirdiler. Bizim enatalarymyz adatlyk görmän, baxtly durmuşy görmän ölüp gitdiler. Biz hem şo dilekleri edip ýaşap duruz. Ine gowy bolar, ine gowulaşar, ine inni nesip bolsa, häzir hemme zat gowy bu prezident bize kömek eder diýip öz-özüni allap şunu etdik. 2007-nji ýyldan bir kanun prezident Berdimuhammedow bizim döwletimiz dolandyryp gelýär. Şol Jadan bilen Hramowyň, Niyazow bilen gurulan diktaturasy,
yine de doğal devam edip geliyor. Biz inni şolun niyaz bilen etjek zadyny görüp başladyk. Şol Berdimuhammedow ýuwaş-ýuwaşdan konstitusiýany çalyşyp soňky gerek padşalyga ädim urup başlady. 25 sentýabrda biz watanymyzy ýitirdik. Ýallak watan satýan ýaşullar Berdimuhammedowyň Pampers eskerleri hemmeti bir bolup şu täze konstitusiýany goladylar we mejlis awtomatik ýagdaýda şol täze konstitusiýany kabul etdi. Men Türkmenistanyň halk hereketiniň baştony Demokratiýa Watan Türkmenistan DWT Murat Gurbanow size iki sorum var. Birinci soru. Egerde Türkmenistanyna uruş bolmadyk bolsa, bir döwlet bilen ya başga döwlete garşy biz nähili pursatda öz watanymyzy ýitirdik. Biz nähili Türkmenistany elimizden giderdik. Biz näme üçin öz hukuklarymyzy bir tohuma doğru berdik. Näme üçin şu tohum bizim bar hukuklarymyzy alıp içine edip. İkinci sorum. Vatanın içindeki bizim halkımızı hormat koymağa angarda dursun. Bizim hukuklarımızı alıp, iş hukukunu, azatlık hukukunu, hareket hukukunu, söz hukukları elimizden alıp, bizim ata-babalarımızın söwüşüp, uruşup, saklak gelen tebiat bağlılıklarımızı uruşsuz, bizi uğradıp elimizden nähili alıp bildiler. Bizim vatanımızın halkını Berdimuhammedow Jadanyň Hramyň kömegi bilen içinin ideologiýasyny, telewiziýasyny, metbuatyny, mediasyny kontrol edip bizim halkymyzyň kimde kim orta çıkıp yok bular ýal bolmaly men hakymma diýip tohum bilen gyryp mer toglanlarymyzy türmäge basyp ýitirip bizim halkymyzy gulçurup atanlar. Berdimuhammedow bizim watanymyzy alsa da entek söwüş gidip dur. Ol paçalyk ýoluny barýança, bizi gulluga salýança, bizi bar tohumlarymyz tiýerlerimize gul edýänçe öz tohumna entek bizim azçyk wagtymyz bar. Biz şu zatlary düşünmän ýene de uhlap ýörsek, oýunman biz özümiz, çağlarymyz, tohumlarymyz tiýerlerimiz ömürlük gul şu tohuma bolar. Şu çüýrük tohumy bizim halkymyzyň watanyny eline alıp, bizim halkymyzyň gelejegini eline alıp, öz wagtleri üçin hemme hereketleri edýärler. Äne bilen Aşgabatyň arasyna Manyş diýip bir oğ bar. Şo ýerde hemme videolaryny ýapýar. Ýanky velosipediň üstüne atan kişi bolup, ol mişeýinleri atyp, mişeýinlerin öz-özünden gaçan bolup, ýanky özüniň batyr mertligini görkezen bolup, halka allap ýören prezident. Şo ýerde oğany ýykyp, täze oğu allygyna gurupdy. O kiçik şäherjigi bolsa, Göktöpeden ya başka yerlerden hemme tohumunu yığınap, onun daşını gow edip yapıp, 4 metr zabor bilen yapıp, ýanky öz tohumunu yığınýar. Olan bir gelecekte, tiz gelecekte paçalyň elementi diýip size suwd eder. Berdimuhammedow şol kiçik şäherçe öz maşgalatyny geçirip, Manyşdaky harby çasty şonu gorumana goýup, ýuwaş-ýuwaşdan paçalyga taýýarlyk görýär. Munyň esas maksady özüni paça bellemek, konstitusiýany üýtgetmek, konstitusiýany prezident paçalyk döwlet etmek, öz oglunyň serdary
öýeli falsifikasiýa edip prezident goýmak, bizim Türkmen döwletimizi dogly eline alyp bizim halkymyzy gullukçylyğa öwürmek. Şul sistema Arap Emiratyna mysal hökmünde bular seredip edil şol ýaly gurup başladı. Onu görmek üçin siz Wikipedia diýip sayta girinde şo ýerde Arap Emiratyny tapyp şo ýerde meclisin guruluşyny ýokarky halk geňeşiniň guruluşyny tertýäňiz edil şoňar bolýar. Hemme vilayatlaryna kiçik paçalyk diýip goýup öz doganlaryny, ýegenlerini goýup ona ameline alar. Bizim hemme milletlerimiz, Lewap halky, Balkan halky, Daşoz halky, Mar halky, Ahal halky şu tohumyň aşagyna bolup gulýaly bolar. Hekimler aýryp kiçik paçalyk edip, doganlaryny paça edip, şo ýerde uly paçalyk prezident döwleti gurup bizim Türkmen ýylymyzy, Türkmenistany dogly ýitireýär eder. Men näçe beýle diýen. Birinji subutnama Entek Niýazow bar wagty bular 2000-nji ýyldan başlap konstitusiýany üýtgedip Jadan, Hramow, Niýazow 2002-de eýýäm muzykantlar, artistler, şahyrlar, ýazyjylaryň aragyna eýýäm paçamy diýip ýaýradyp adamlaryň halky taýýarlap başladylar. Bu prezident ölen soň Berdimuhammedow falsifikasiýa bilen öz wezipesine gelen soň şul ýuwaş-ýuwaş muň birinji etapy halky gul etmek, öz tohumyny kanunyň üstüne goýmak we öz tohumy hemme zatdan öňe goýmak, şoluň bähbidi birinji orunda bolmak etdi. Siýasaty öňküýäli, Niýazowyň siýasaty ýaly serhetleri yapıp media zatlygy, bilim azatlygyny yapıp Türkmen halkyny kör etmek boldy. Hiç sad ütkülmedi. Niýazowyň ýetmedik planyny Hramow bilen Jadan Berdimuhammedowa kömek edip ýetirip otýar. Lewapda bolan tebigat bedbaççylyklary, Marda ölen sallatdyrmady. Marda bolan tebigat bedbaççylygy. Türkiýede 56 tane ölen ýigit gyýlarmada hiç şeýle hormat toýmany. Şul bedbaççylyga kömek etmän, öz tohum siýasatyny alyp gidipdi. Mundan başga da egerde bedbaççylyk bolsa, işdibem duramda, görübem duramda. Yer titirmeleri bolýar Türkmenistana, aýdylan ogam, eşdilen ogam. Watan programatyny alsaň, açsaň, diňe prezidentiň gazanan netijeleri, prezidentiň eden zatlary, prezidentiň ýaşaýşy başga zat ýok. O diýmek näme? O diýmek prezidenti paçalyga taýýarlaydyk diýip otyrlar. O diýmek bizim prezidentimiz üçin halkyň güni, halkyň ýagdaýy hiç şeýle ýagdaýda şuny höwürlendiren. Diňe öz bähbidi, öz garyndaşlary bilen bolup ýar. Bir garyndaşy argaçyp Norwegiýada öldü, şoňa ýürüýte samolyot edip getirdi. Bizim Türkiýede ölen ýigit oglanlarymyzy içine salwan bilmedi. Ejesi ýa-da gaýny yaramasa Germaniýadan doktorluk edip bejer. Öňe bir zat bolsa Germaniýadan doktorluk edip bejerýär. Halk ol bir planetada ýaşaýar. Bu bolsa galaktikaň başga ýerlerinde ýaşaýar. Onun üçin halk bir gul. Öz bähbidi hemme zatdan ýokary. Tohunyň bähbidi hemme zatdan ýokary. İkinji subutnama
bizim konstitutsiyamyzy üýtgedip, halk geňeşini döredip, mejlisi ýykyp, halk geňeşiniň ýokarky palatasyna hemme hukuklary berip, içine de öz pampers eskerlerini ýaşullar salyp, şoň içinde de özü prezidentlikden gitse avtomatik ýagdaýyna girip, mejlisi halk geňeşe öwürip elini aldy. Şu wagt zerurmydy şol atlar? Ýok. Şu wagt koronawirusyň erkenç ýagdaýy, halkyň işçiligi, halkyň açlygy, halk közenip ýör. Bizim konstitusiýanyň üýtgetmegine bir belli bir zerurluk barmydy? Ýok. Bir zerurluk bardy. Şu padşah ýoluny çaltyrak gider ýaly, çaltyrak barar ýaly. Eger şo bolmasa, bul islen wagty mejlise aýdan ady bitip dur, bolup dur. Mejlisiň ýol başly onuň garnaşy. İki tarapdan saklap dur. Şu ýagdaýda bizim bir demokratik döwletiň bir ýanky şekli görünýär. Şona aýyrjak bolup, halk geňeş edip, mejlisi doly içinde ýitirip, ýokarky palatany öz ýaşullary, pampers eskerlerini goýup elini aldy. Ol ikinji sultnama. Türkmenistanyň hemme geçirilýän konstitusiýon özgeşikleri goşmaçylar alyp görseň, Edil Arap Emiratlarynyň sistemasy mysal hökmünde bolupdy. Siz Wikipedia'da şonu görülersiniz. Halkyň adarlygy, halkyň niyeti, halkyň ýagdaýy muňa paýhysyna da däl. Velsepi süri bağ tutup, aýlanyp, aýdym-aýdyp gezip ýör. Pu doktory, ministrliklary barlaman diňe gorkujugyna şol men planym ýerine ýetsinlip, hukuk gorayan gurumalaryny gynap, aýryp, seçip, ýene de goýup, öz ellerini, aýaklaryny oşadyp dur. O näme alamaty? Ol paçalyğa barýar. Ol bizim demokratiýa ýolumyzy ýa konstitusiýany üýtgedip, mundan meter halkymyzyň ýagdaýyny gowulaşdyryp, kanunlaşdyryp ýollarla paçalyk ýolu barýar. Aýdym-aýdyp velosiped sürüp, maşin sürüp, ol gylyk hiýasetler bir paçaň gylyk hiýaseti. Inni men Türkmenistany elime aldym diýip, men tohumum inni Türkmenistany dol eline aldy diýip, biz paça tohumy, kanun bar ýok, bize tapawud ýok. Biz iççigimizi eder, Türkmenistan bizim döwletimiz diýip, bütün döwlet meninki, halky gul ederim, ente korrupsiýalarym garaşar, haçanla men paçalym tamamlandyň, şuru ýapşarna buluň elinenim hemme zat alyp, dol paçalamy gurun diýip plany ýürüdip ýör. Gynansak da oňa ýanyna işen korrupsiýalar düşünýär. Bular pikir edýär, ay biz uklap durka, şu bir zatlar diýen urka, bizi kontrol etmeýärkä, biz korrupsiýa edip pul gazanaly. Ondan bul çalışanlar akyn ýaşar ýaly. Ýok, bul çalışmaýar. Bul paçalyğa barýar. Moňly prezident bol ömürlük. Prezident paçalygy ölünni, oň ogly şoň paçaň ogly bolan ikinji paçaň bar. Bu tohumluklar. Arap Emiratlaryna seyredim, 250 ýyllap bar ýaşadarlar. Bu şol ýanky estafeta geçip otyr. Onu geçen soň sizin bar pullaryňyz, sizin bar jalyňyz şoň bolýar, şu tohumluk bolýar. İslenlik adamy islenlik ýerde tutup elinden alıp akıderler. Çağany ýolly köçede durup ýanky akıdyp zorlar, iççigini eder. Edip otyr. Şoň üçin sen korrupsiýer, ministr,
ya beýleki tapap diyor. Egerde ýegeni gelip seni bütün ministriniň öňünde şappat berýän bolsa, şappat diýmek Türkmen halkyna maskaraçylykly urmak diýmek. Şo ne diýen bolsa, sen çağaň dagy içinde urun. Sen çağaň arkasyna durba bilmersin, gora bilmersin. Kim bolay? Bizeýem oturluk. Şoň üçin korrupsiýanyň hemmelerini basar, elinin hemmele dağıtlarını alıp elbet ýeşuňlar. Görüň dokmy. Mertebäňizi, wyjdanyňyzy ýykyp telewizoryň öňünde ağlap, kelläňiziň saçlaryny sýyryp siziň üstüňizde gülüp ýörüm. Şoň üçin korrupsiýanylara aýan hiç kime ne çağıranyda, ne özüňize, ne MHM işgärlerine, ne polis işgärlerine, ne siziň ýol başlaryňyza hiç kime hak ýok. Diňe paça hakla we onuň garnaşy tokmuna. Biz şuruň guly bolarys. Bolup otyr. Bolluk inni ofisial tarapa geçip otyr. Şoň üçin sizem oýunuň. Men başta çykyşymda aýtdym, bizim enatalarymyz 92-den bäri ay politika goşulmaň. Ýoşa kijik aýlyň gadanjyň otur. Allah can Hudaýjan, Allaha şükür, asmanymyz arasynda uruş töwüş ýok. Töwüşsiz, uruşsuz watany gidirdik. Inni töwüşsiz, uruşsuz gulçulugy ýetdi. Şoň üçin kim bolay? Ministr bol. Ministriň çağısy bol. Şu gün elinde, jüýünde 5 manat bolup, maşin sürüp aýlanyp ýörsiň. Ýöne biz barymyz bir gaýykdy. Gaýyk göni gulçuluk etip otyr bizi. Türkmenistanyň hemme topragy, her santimetri şu paçalygy ýetdi otyr. Sen Türkiýede jaý gurjak bolup işleýän bolsaň, her ay jaý gurmana mara, lewawa, ahala, balkana pul ödäýän bolsaň jaýyň gurjak bolup. Soň işläp gelip artyn ýaşan öýümde çağıralım bilen diýen bolsaň, sen jaýyň daşy, territoriýasy, ýani 10 sotuň duruşy şol biziň döwletiň gulçulugyna gidip otyr. Haçanlar dolanyp gelen wagtyň, eýýän başga Türkmenistan bar. Onu da köp karışmalar. 1,5 ýyl. Şu paçan döwleti bor. Biziň paçan guly bor. Biziň hukuklarymyz konstitusiýa duruşuna çalışar. Şu gün çıkıp protest edip bilýän bolsa, täze konstitusiýada, o demokratik konstitusiýada, ol prezident paçalyk konstitusiýasynda sen hakyň ýok ýerde çykmana. Hiç hili protest etmeyene, miting etmeyene, sen başka sistema gitdi. O sistemada bir günü geçer, bizden ne de ruhsat sorarlar, ne de bizim pikirimizi sorarlar. Bizim pikirimizi sormalı vakti, demokratiya vakti, bizim seslerimizi oğurlar, öğürler, falsifikat edip, istendik karara, istendik zada çarşıp dururlar. Şonuň üçin biz soňky etapa geçip başladyk. Bizim döwletiň sistematy şol Jadan, Hramow we Berdimuhammedowyň gurýan sistematynyň final tarapyna geçip başladyk. Biz dogry gulçuluga barýar. Gelecek ýylda bular birinji kwartalda saýlawlar geçirip öz Pampers eskerlerini ýokary sawyada saýlan bolup goýardy. İkinji kwartaldan Yaramow menini ýadadym, meni Gurbanow bilen Hydyrow gathyna etdiler, ýaşatmadylar. Ýadadym menini maşin sürjek, velosiped sürjek, balyk tutjak, dynç aljak. Edi bildim, ogurla bildim, inni maňa azajyk dynç berin. Men halk geňeşiniň wekili boljak diýip prezidentden giderdi.
prezident saýlawy beller. O ýerde de özü kontrol edip oğulny şöyle beller, falsifikasiýa edip. Ola mansat hemme hökümetde işleyen adamın sesi 25%. Galan adam gelmez. Olaram alıp görsem 100% bolýar. 98 bolýar. Gelmedi adamların seslerini oğurlap bulur. 98-99% eder de şunu bilen bizim Türkmenistan'ın tarihi şu çüylük tohumy dol tamamlaýar. Täze tarih başlar. Olum şu çüylük tohumyň paçalygy 2021-nji ýyldan başlap Türkmenistan döwleti bolmazda, Türkmenistan halky bolmazda. Berdimuhammedow paçalygy bolar. Ine bizni ýere barýar. Dördüncü tutnama. Berdimuhammedowyň çüylük tohumy ne içinde ne daşynda bir ýere çyksa etjek zadyny edebilýär. Ýaş gelinleri köçede tutup ak edip zorlap, zynyp, oğlanları urup, polisiýany urup öldürüp, ministr, içeri iş ministrleri urup, emhemen ministri, içeri iş ministri hemmesi şundan gorkýarlar. Näçe? Sebebi muň daşynda prezidenti gorayan gulluk muň daşynda, buluň daşynda. Şular bir zat bolsa, bular gönden göni prezidenti gorayan gullugy arkalanyp şol adamlar ýok edýär. Bular daşynda hemme ilçihanalar şular gulluk edip, hemme ilçihanalar şulary islen adyny edip ilçihanalar işläpýärler. Benim Türkmen halkymyzda bolsa, 56 adam öldü Türkiýede. Ne ýanyna barýarlar? 370 adam Türkiýanyň deportasyon lagerinde boldy. Ne ýanyna barýarlar? Ne halyny tutýarlar? Sebebi bular şu gurulun sistema, Jadan, Hramow we Berdimuhammedowyň gurulun sistemasyny sınna korrupsiýanýarlar. Pasport satyp, her spravkan satyp, her bir küçücük servis edenine pullaryny ogurlap adamlaryň gezip ýörler. Ýöne sizin hem çağırýarlar, sizin gulçulugy barýar. Hemmemiz gulçulugy barýar. Biz bir gaýyň üstünde. Bular eýýän öýler paçanyň çağalary ýaly, paçanyň garnaşary ýaly öýlen barýar. Bular kanun ýok. Etjek zadyny edip, öldürün adamyny öldürüp, Türkmenistanyň içine ýa Türkmenistanyň daşyna, Türkmen raýatynyň üstüne etjeni edýär. Ol paçalygyň alamaty dämi? Kimde kim şular kanuny çağıryp bilýärmi? Ýok. Näçe? Çağıryp gör prezidentiň buyrugy bolar. Görkezmesi. Ya şunyň görkezmesi. Şonuň üçin şu ýaly subutnamalar köp. Ýöne biziň toparmaly. Şu bolup geçýän zatlary analiz edip şu netije geldi. Bizim döwletimiz, biz watanymyzy ýitirdik. Bizim döwletimiz häzir geljek ýyl hiç halsa 2022 ýylyň ortasyna galman paçalygy geçip gidýär. Halk Geňeşiniň kararlary bilen, prezidentiň gollamasy bilen şu paçalygy geçip gidýär. Niyazowa ömürlük prezidentim diýip koýdular. Olum şoňa yaramady. Olum paçalygy geçip boldy. Ölüp galdy. Indi şu adam şoň etmedik işlerini dowam edip şu ikisany prezident diňe öz bähwidi üçin işler biziň ýa watanymyzy galdyrdylarmy, ýa biziň halkymyza kömek etdilermi, ýa biziň ykbalymyzy bagty durmuş etdimi? Ýok, tersine. Adamlar, bizim soňky mümkinçiligimiz galdy. 5-nji, bizim halkymyzyň, bizim adamlaryň ne içinde, ne daşynda
hemme adamlarymyzy, hemme watandaşlarymyzy gulçuluk atandy. İçinde 60 sent üçün işe gidip bizim şu yerde ağrık etme vakti yiyecek zadımızı şol $1 ýokary 60 sente işlemeye gitsek biz umumy gün 12 saat işläp şoňuny biz 40 sent utulýar. Şonu ýaly gulçuluk edip adamlar öz ýagdaýdan gowy düşünüp alaç bolman soň etmeli bolýar. Din olar däl. Şuň korrupsiýa edip alyp gidýän adamlar ay men ýagdaýym bulýaly, men ýagdaýym gowy, men şuň ondan alarym, bundan alarym, ondan problem bolsa onu beren. O gowy geçer o günler. Ýöne haçanla biz umum gulçulugy ýerenizde sizin günüňiz elbetleşer. Ol ýerde şuň pulun esatyna, korrupsiýanyň esatyna sen hukugyň bolýan bolsa, ertelki günne onun esatyna korrupsiýana ýok eder. Sen näme gerek on korrupsioner adamlar onun eline gelmeýän şo pullar size gidýär. Halamaz ol. Hemme pullary ýygnar. Siz diňe wezipe, diňe aýlygy işlärsiniz. Bir korrupsiýasy urup biter. Näçip? Inni onun öýüň paçaly bol. Haçanla umum watan bolan bolsa, häzir size garşy görüş etmez. Güýji etmez. Ýöne haçanla watany dogry eline alsa, paçalygy dogry eline alsa, onu sizem tarar. Senem näçe gadanyň baýlygyň bolsa, jaýyňa çelin alar. Nalok goýar. Şunu getirmesen, tohumyny basýa diýse, getirir, elter. Şondan soň çağım, özüm bir ýarlyk bolarsyň. Şoň üçin korrupsioner bol, ýa beýleki bol, tapagy ýok. Şu gün bir ýylyň, bir ýarym ýylyň aldy. Şo ýerde hedil edersiň bolýan, sen günleriň guturar. Rahat günleriň guturar. Gulçuluk günleriň başlar, maşgaly bol, tohum bol. Mundan başga köp misallar var. Şunu suwd edýän. Ýöne şunu biz tamamlanyr. Elit Türkmen halkyn, Türkmenler, Tireler, taypalar, tohumlar, enatalar, dogunlar, garnaşlar, inni biz oýanalyň. Inni uhuda bolmalyň. Bizim watanymyzy ogurlan soň 20 sentýabrda. Indi bizim çağlarymyň geljegini ogurlýar. Şu tohum bizi gowluğa getirmez. Egerde sizin tohumun içinde merträgi bolsa öňe çykyn. Ýyna düşün. Hemmäňiz tohum bilen goran şonu. Şonu polisiýa saklasa, polisiýa uçasyny var, halas edin. Polisiýada işleýän, hukuk gorýan idalarynda işleýän adamlar, prokuratura, MHM, gazetde o bizim dogun arnaşlarymyz. Bir ýada adam däl. Olun bolup geçen ýagdaýy düşünmeýän bolsa, hakyky akmak boldukları. Biz halk bilen turup, şu ýagdaýdan çykyp, bilmesek, bize hiç kim kömek etmez. Bizim çağlarımın geleceği häzir bize bağlı. Inanın, şunam namatlyk edip utulsak, şu mukaddes çağların geleceğini utulsak, erti bizim çağlarımız häzirki günne bir topar ýaşlar özüni asýarlar, özüni ýakýarlar, özüni mahrum edýärler. Bizim çağlarymyz çydaman eder. Tebäbi o çağlara beýlik çağlara azatlyk gerek, erkinlik gerek, daşna çykmak gerek, bilim gerek, medeniýet gerek, baktly durmuş gerek. Biz şonu arzu edip gelýän bolsak, şulara şol hökman surat gerek. Indi täze geljek nesil şu bolmasa öýün mahrum edýär köp zatdan. Öýün asy böler, ýakar.
Bir gelin Jaňa dep aýtdy İstanbulda. Men doganmyň ogul öýü nasip boldy. Bilemzok näme üçin. 10 ay galman dogan boldy. Ýeki çagasy, ýeki oguldy diýip. Ne şu günler var. O günlerin başladı. Inni biz oyun galaly. Bizi öldürecek adam yok. Bizi saklajak adam yok. Polisler çıkar, köplük bolsak, san bilen alsak, gan bilen näle, san bilen alsak, bular bize goşulur. Näme üçin? Hemmemiz halk bolup biz şuna garşy. Bizim garşymyzda diňe prezident Hramow, Jadan we şoň ýegenleri. Başga adam yok. Kim bize garşy ýara bolandy? Hiç kim. Sebäbi halk başlan, galp başlan ýagdaýynda şurum geçer. Şolaryň hemmesi hem diýe, inni turjak bolsaňyz turuň bizem ýagdadyk diýip şulardan. Sebäbi pikirli, akıllı adamlar bilýär. Nire bu ýolun barjagyny. Şoň üçin adamlar biz Kırgız halky bolmasak, bizim ganlarymyzda ata babalarymyň gany bar. Bizim ganlarymyzda mertlik, gahrmançylyk, wyjdançylyk, adam töwerçilik, gylyk häsiýetlerimiz bar. Biz şolary ýatlamaly. Biz şolary ýene-de öňümizde goýup düşmana garşy, bir düşmanymyz bar, Berdimuhammedowa garşy ýörek, arada parahatly öz adatlygyny almaly. Bize erkinlik gerek, bize adatlyk gerek, bize bakty duruş gerek, bize demokratiýa gerek. Büyük Türkmen halkyny ahal, Libap, Mari, Balkan, Daşawuz ýyly. Edilip bildik. Biz 28 ýyllap şu iki sany prezidentiň gylyk häsiýetlerini, öz bähbitlerini doýmak üçin, doldurmak üçin işläp gelip halkyny gynap çekbildik. Inni biz şular durup biz bir günni hemme zat çaşyp bilýär. Edil bir günni biz galsak hemme zat çaşylýar. Şu ýegenleri, özi, doganlar pytrak diýär. Bular jenaýata çagyrylýar. Adalatlyk gelýär. Biz adalaty islemeli. Biz azatlygy islemeli. Kırgız halky adalet üçin, azatlyk üçin galdy, ýeňdi. Hemme halklary galp ýeňip gelip dur. Bizim ýeňler. Sebäbi biz köplük. Biz bir galsak, biz saklap bolmaz. Biz baktly, awraýly, azat, demokratik döwletimizi gurarys. Bizim Türkmenistanymyzy hemmeler dünýäde eşitler. Bize buňarar. Biz Türkmen halky bolup bütün dünýä öz agyrlygymyzy tanadar. Kiçuli diýmän, tohum tire diýmän, bir halk bolup biz tursak, bizim öňümizde dağa ýykylar. Berdimuhammedowa aňarda dursun. Mundan güýçli diktator ýykylar. Şonuň üçin Büyük Türkmen halkyny öňe oyun her 6-njy gün saat 17'de biz vilayet hekimliğine, ahal vilayeti duruşuna, köşküne barmaly. Biz öz azatlygymyzy, erkinligimizi, arz şikayetimizi aýtmaly. Azat bilen erkinligimizi talap etmeli. Olayda ahal ýyly. Siz beýleki vilayetdäki watandaşymyz ýaly öz mertliginizi, gahrmançylygyňyzy görkezmeli. Sebäbi esas söwüş ahalla köşkünde bolar. Biz şo ýere çykmaly. Kiçul diýmän, tire taýpa diýmän. Barymyz bile çykmaly. 6-njy gün saat 17'de hemmemiz şoňa barmaly. Ýaşlar, uly, kiçi, ejeler, çağalar hemmemiz. Bul bizim ıkbalımız.
Biz gorkmalyar. Diktator gollayan yok. Bir adam gollamak şunu. Diňe öz tohumy, Jadan Hramov. Şu diktatorun hiç yerde awrayy yok. Muny hiç kimem beýlik döwletleriň ýolbaşy talaman bermeýär, çağırmaýar. Şol Türkmenistanyň içinde otyr, gömülüp. Köşkün aşağına padwarly gillenip otyr. Şo ýerden Türkmenistan dolandyryp otyr. Gorkucuna. Ne awray ba, ne awray berdi Türkmenistana. Bize bu maskarçylyk gerek. Hemme döwletleriň ýolbaşçylary, hemme döwletleriň halklary şu Berdimuhammedowyň üstünden gülýär. Muny hiç kim syýlanmady. Bizim halkymyzy, bizim döwletimizi bütün dünýä maskar etdi. Biz watanymyzy iýirin almaly. Biz öz hukuklarymyzy iýirin almaly. Ýa-da Türkmen halky gulçoýyr ýiter. Biz köşkün öňüne baranmazda biz devlet toparın ýolbaşçylary, beýlik apassanýalar barıp size goşulyp hemmämiz bileje şol rejimi aýryp parahat ýagdaýynda şol diktatory aýryp jenaýda çykaryp taýlawlary beller. Sebäbi muny hiç kim gollanok. Bir döwletim şunu gollanok. Bir döwletim şunu sylanok. Diňe bizim halkymyzy gorku bilen saklaýar. Bizim ministrlarymyzy gorku bilen işledýär. Başga munyň ne ukyby, ne bilimi, ne munyň ekonomik ýagdaýlary, ykdysadyýat ýagdaýlaryny çözgütlerini bilip, bu doktoryň işlerine gidip, ministrlar bilen problemalaryny çözüp, bizim döwletimizi östürjek bolup aladasy ýok. Bar aladasy haçan turba açylar, bahalar ýokargalar, ýene men ogurlap başlar, ýene velosiped sürüp, maşin sürüp, aýdym-aýdyp gezerim diýip garaşyp ýatyr. Bize bular ýagat gerek. Bizim watanymyza, bizim halkymyza azatlyk, erkinlik, demokratiýa gerek. Biz ösmeli, biz durmaly. Bize bilimler gerek. Bize işler gerek. Bize bütün Türkmenistanyň hemme fabrik, zawodlary işler ýaly. Başga da zawodlar, gerekli zawodlar gurulyp, fabrikler gurulyp, Türkmenistan ýokary galyp gider ýaly. Bize o hojalyk galdyrmak gerek. Bize mallarçylyk, başga pudoklar galdyrmak gerek. Diňe nebit gaz önümler däller. Hemme pudoklar galdyrmaly. Bu rejim bir günde ýykalar. Sebäbi bizim ırdaçylygymyz bilen bu prezident öz haramlyklaryny edýär. Şol diktatoryň bolmagy şoňa bagly, o bize bagly. O bizim ırdaçylygymyz. O bizim ırdaçylygymyz bilen bizim hukuklarymyz alýar. O bizim ırdaçylygymyz bilen şu gününe dowam edýär. Öz haramlyk işlerine. Onu biz ruhsat berýär. Haçan biz protesta çykanmazda, bizim arkamızda konstitusiýa, Türkmenistanyň konstitusiýasy, bizim arkamızda ähli halk, umumy adamlaryň hukuklaryň jarnamasy durandyr. Ol adamlaryň azatlygy üçin esasy prinsipial dokument bolupdy. Ine şonu bütün halklar gollap, biz haçanla aýaga alanmazda bizi gollarlar. Sebäbi bu dünýäň esasy kanuny şeýle. Şu gün biz köçä çykmasak, şu gün biz protest etmesek, bular bizi nähil gollasynlar? Hemme döwletler bizi gollajak, ýöne biz birinji ädim etmeli. Şonuň üçin her adam öz kişiligini etmeli, azatlygyny. Girin adamlar bile inni oýanyp öz hukuklaryny, öz watanymyzy, öz çağlarynyň geljegini elimize alady. Öz ykbalymyzy elimize alady. Bize azatlyk, adalatlyk we watan gerek. İş ýok, pulumuz ýok, adalatlyk ýok, erkinlik ýok. Korrupsiýa dolu hemme ýerde. Ýagdaýlar gün-günden
kıynaşıp barýar. Öňümüz diňe kynçylyk. Şu zatları duruzup bolar. Biz protest edip şu prezident çalışan ýagdaýymyzda şu günler ýagdaýlar gowulaşyp başlar. Gaty tiz wagtda hem ýerde işler dörep başlar. Adamlar bahtly bolup başlar. Toy bayramlaryny bererler. Serketler açylarlar. Bilimler alıp başlarlar. Daşyndan bar dogan garnaşymyz gelip başlarlar. Bizim bahtymyz ýolumyz açylar. Şonuň üçin eri adamlar, eri türkmen halkyn oýanyn. Adalet üçin, azatlyk, erkinlik, bahtly durmuş üçin diňe. Sağ olun.